السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته وجلاله تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا قرة عيوننا طبيبنا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. الله تبارك وتعالى وتقدس همّا نذن طاعات عبادتنا نذي صالح عملر نذي Allah için oturşuqlanız ve duaya hayırlanız. Lütfu keremi bilen beyik pak subhanu kuddus Allah Teala kabul edip de hemmenize iyiliğin içeriğiniz, dost yarınız, kavmi hişiniz, inatağınız, oğulluğunuz, dünya ve ahir saadet gönülmek yüzü aklık versin inşallah. Yurdumuz parahat, vatanımız emniyet, ulamalarımız ve milletimizin ağzı verildiğine, nur imanına yaşamağımızı büyük Allah Teala'dan dile ediyor. Gözümüzün nuru ve başımızın tacı olan Resul-i Ekrem Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlik verilip 3 yillab oğruyunca yuvaşlıktan kafirleri, müşrikleri dini çağırıp 4. yılın içinde Safa dağının üstüne çıkıp beyik Allah Teala'nın buyruğu bilen, Allah Teala'nın buyurmağı bilen inni aşkar açık milleti, insanları, beşeriyeti Allah Teala'ga ve Allah Teala'nın dinine çağır deyip buyuransan açıklık bilen Safa dağının üstüne çıkıp milleti Kureyş tayfanı İslam'a çağırıyor. Ohun Ebu Leheb diyen bir mel'un, bir zangar, anırda bir betbaxt adam hem peygamberimizin ağası ve hem komşusu özde. Ol mudahamatçılık edip de geçen hafta pek Allah'ın köklediğinden hizmetini de yetirdik. Tebbet suratında iyinliye. Ohun şondan bir ders almalı da atlamada aydıp töködüptük. Derslen miri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öz peygamberliğin elam edenden sonra insanları dine çağırandan sonra dine girmedik adamlar Resulullah'a derer bolmadı. Bizim de vazifemiz oğlan uşağımız içeriğimiz vardı ihlas etmek, öz bağlalarımız, öz çağılarımızı, öz içeriğimizi dine çağırmak. Huday etmesin çağılamız, oğul gıyızlamız 15-16 yaşa çelik terbiyetini innemizden sonra 15-16 yaştan sonra da bir vaxt ağılın yolu girasa enata günahı olmayı ve yeni bir ahirki ders almalı adımızı aydıp ohum gurrumuzun iyidini alıp giderdi inşallah. Ulu millet sakit bolup, ulu millet ümsüm bolup duqa Peygamberimiz özünün peygamberliğini elam edenine Peygamberimizin ağası Ebu Leheb
batır sırap, dayaw sırap, ağası bolodura, hey, şundan çürün bizi çağırýanmy diýenne Allah Taala da özüň dargadyň diýip jogabyny berdi. Bes dogry däl ýerde, bozuk ýerde, batyl zatdan çürüm, hafa zatdan çürüm, dayaw sıramak adamy betbaht etýän zatdyr. Onun mäş nefer, bir nefer dost sırap, ya bir zat sırap, ay sen dayaw dursun, sen ökdüdürsün diýerle diýip, ya döwrewnäki bir näçe nefer el çarpar diýip, bozuk yer batyl zady batyr sırap, dayaw sırap özüň öwoklamak, dargamakdyr. Batyr adam dinini batyr bolar. Beýik Allah Taalaň radyçylygyny tapmakda batyr bolar. Emma hak zadyň öwne geçjek bolup, halal zadyň öwne geçjek bolup, haramy ew alyp gitjek bolup, o jere ýerde batyr bolmagyň tarapy Allah Taalaň özüdir. Ebu Leheb batyr sırap, näme betbahtlyk günni gördü? Teleke ýerde batyrlyk bolmaz. Batyrlyk dininde batyrlyk bolmakdyr. Hulata şo günlerde Gıfar diýen taýfadan Ebu Zer diýip bir adam varmış. Ol taýfakda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gurrunu eşitilipdir. Hazreti Ebu Zer radıyallahu anh inni musulman boljak. Enis diýen dogany varmış. Doganny aýdypdyr. Ey Enis doganym, Mekke'de bir adamın gurrunu var. Sen bar Mekke'ye Mükerreme'ge habarnal näme gurrun ma şo obada Mekke'de. Aham Enis diýen dogany Mekke'ye Mükerreme'ge gelip habarını alıp bir neçe wagt Mekke'ye Mükerreme'de bolup yine de Ebu Zer diýen doganyň ýanyna bardy. Hawa ballim näme habar bilen geldiň diýipdir Hazreti Ebu Zer radıyallahu anh. Onu Enis aýdypdyr. Ra'aytuhu ya'muru bi makarimil ahlaq ve kalaman ma huwa bi'ş-şi'r. Onu gördüm diýipdir şu Muhammed diýen adamy sallallahu aleyhi ve sellem. Büýürýän zatlara gawl atda diýipdir. Bir zatda okuýa hewr awadan zat ýöne goşga diýip boljak däldikdir. Hop başga näme diýipdir? Başga zatken bilmedim diýipdir. Ebu Zer radıyallahu anh aýtdyr, wagt ballim diýipdir. Ýürüňdäkini bolmady diýipdir. Özüm gideýin diýipdir. Om sujadyny, meşikjadyny, goşjadyny, çörejigini hurmadan alıp ograpdyr Mekke'ye Mükerreme'ge gaşyp. Aham anýanmış, bilýänmiş Mekke'ge baryp da sorasa dogry jogap bermejeklerini. Şol hemme habary eşitipdir. Agalarymyza hym bolýanlygyny, bir topar adamla onu eýet berýänligini, peýgamberligiň ýüze çykarak gelmeýänligini hewet etýän adamlar da badygyny anýanmış. Aham Ka'baň ýanyna gelip, şo taýda akşamara bolup ötdir. Aham Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gujagynda we öýünde ýaşap beren gaýa oglan, o da 13-14 ýaşy giren, men nip beren ýaş oglan bolan wagtymyşdy. Ogrinçäçden görüpdir, görse başga ýurtdan gelen adam, ahamyň iýbişjek zadyny, ýatjak turjak zadyny taýýarlapdyr. Zat da soramandy. Bugün geçipdir, ertaxşam bolupdyr. Ertaxşam Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh yeni görüpdir, yeni de şu mihman ba, mın zatçalarını gözlep, zat diýmendir. Üçüncü gecede zatçalarını gözlep, oham sorapdyr. Ey ağam sen kim bolýan, ýerden geldin, men elimden gelenim edeýin diýip. 14 ýaşyndaky oglan ha, 20 ýaşyndaky dostlar. Sizden 6 ýaş kişi bolýar ha. Oham ol aýdypdyr, men dogry habar berjek bolsaň saňa aýdaýyn diýipdir, ähd ber diýipdir. Bolýan ähd berýän, gowl berýän, wäde berýän, dogry aýdaýyn diýipdir. Onda näme habar bar diýipdir, Mekke'de bir adamyň gurrunu bar. Ine Hazreti Ali keýf edipdir. Men musulman bolmagyna sebep boljagyny. Am Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh aýdypdyr, "Fe innehu haqqun we huwa Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Fe iza asbahta fattabi'ni." Elbette hakdyr diýipdir. Ol Muhammed diýip eşdenin sallallahu aleyhi ve sellem Allah Taalaň ýiberen bendesi diýipdir. Erti daňatar, men öňçe öwrekden ýürüp gider, seni ýygyň rağımdan ýürüýdi aýt, sen men ýygyma çykyp gelýärliň hiç kime bildirmäň diýipdir. Şeýtdirip, derenglik bilen, tiz huşluk bilen getirip Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin öýüne getiripdir. Aham peýgamberimize sataşyp, oturşyp, aham peýgamberimiz dine çagyryp,
Qur'an-ı Kerim okuyuptur. Hazreti Ebu Zer radıyallahu anh şu taçda Müslüman olup kelime-i şehadet aydıptır. Onun bir neçe ayalardan Qur'an-ı Kerim'den öğrenip, İslam'ı öğrenip, onun Peygamberimiz aydıptır. Ey Ebu Zer, inni sen öz yurduna, öz obana gitiptir. Onun Hazreti Ebu Zer radıyallahu anh aydıptır. İnni uridu en uzhira dini, ya Resulallah. Men niptir şu Kabe'nin yanı varıp, qıyğırıp, men Müslüman nip eylem edesim geliyor deyiptir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eylem etti diýmendir, etmedi diýmendir. Ýöne seni öldüremezler diýipdir. Mal heýwere kafirler çyny bilen diýipdir. Ay öldürilsem de men bir içim sawdasym gelýär, qygrasym gelýär diýipdir. Oham Ka'baň ýanyna baryp, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah diýip Ebu Zer radıyallahu anh qygyrypdy. Bir de başga ýerden gelen adam, oham bunu ellerine sünkde gelse, tertekte gelse, daşta gelse, vuru vertirler. Öllü diýilen ýagdaýlaryndan Abbas diýen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ağası radıyallahu anh ýorçyp barbaýdypdyr. Ey hamsykla muny vurmaň diýipdir. Erti kun Suriýa gitjek bolsaňyz, Şam'a gidip tijaret etjek bolsaňyz, bilen taýfady Gafar diýen taýfa biziň ýolumyzyň uğruna muňa zat degmäýli ellerinden alypdyr. Hulasam musulman bolup öz ýurduna baryp öz doğuncuklaryny musulman edip, enesini musulman edip, obaň ýarsyny musulman edip, obaň ýarsy soňra musulman bolýar. Inhe Hazreti Ebu Zer radıyallahu anh musulman bolup obasyny musulman etşi. Peygamberlik deslapky wagtlarda ey imanly dogullar, ey jowan dostlar, ey mümin musulmanlar, ola kon dersle waha buýurýardy. Qissa bol geçmeli atdan haby. Peygamberimiziň ağasy häzir musulman bolana başka yurtdan biri gelip iman getirip öti, hakkın izinde gözmek gerek. Vakti ki beyk Allah Teala'nın buyruğu deyilip tuqa, yaradan kudretli Hudaýyň gurrunu olup tuqa, çyny bilen ihlas etmek gerek. O zamanna hormazok suwjanyny alyp eşejigini minip ya diýetini ya atyny minip oğramaly. Motor maşyny da ýok. Ýa-da bir zat ardan mıqam, baha mıqam, yerde satılıyakam, haýsy bir daş yerlerde, haýsy bir jezirelerde, haýsy bir ovalarda falan zat ardan baha diýip onu soramana gelen hakka Hazreti Ebu Zer. Gör öňçek dogany berip, aýtýanym bolmady, ha şeýlemi gowadam diýip eşitdiňmi diýip sawulmandyr. Şol peygamberlik görüň, din görüň, beýik Allah Taalaň buýrugyny görüň. Oglunyň görüň diýär. Falan zat arzallaptır, bahalaptır, falan yerde arzal satılıyor, falan yerde baha satılıyor görürün der. Çotak gidip gelsen sen kan peyda görecek görürün der ha. Dinin görürünü, insanın aňyrda bir namsynyň görürünü, dünya ahir gönünmesinin görürünü ve beyk Allah Taala rezaýatyny tapmaň görürünü. Hudaý Taalaň iyi veren zadynyň görürünü. İnsanyň içine sünküne damaryny siňmeli görürünü. Onu ehemmiyet verensen, ihlas edensen gör onu. 40-njy neferiň biri bolup musulman bolupty, häzir agalary musulman bolana, häzir goňşusy Ebu Leheb ýanyk adam häzir imana giýene. Biz jedil etmäni, dawa etmäni hakyň ýerinde bolmak gerek. Kan şondan bäri şeýdik gelişi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin janişili olan ulamalardan da görsen yakin hemsayeler hayırlanmany taş yerlerden hayırlanıp durandyrlar. Özü bir ulukan bir bol nigmatdan galmak, bol bereketden galmak, hakyň ýerine gelmek gerek. Beýik Allah Taalaň ryzaýatyny tapaýyn diýmek gerek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dinine gaýym durayım diýmek gerek. Oham şoňa görä-de beýik Allah Taala da nesip etýär-de. Şoňa görä-de Allah Taala da kökleýär-de. O da gelip Peygamberjanyň kefine kulak atyp, jedilleşmänjik wagtyka hakdygyny bilenden soňram şu wagtda musulman bolmaly. Ahirki dertte bu arada ulamalar aýdýar, Hazreti Ali radıyallahu anh 14 ýaşyndaky oglan ondan zat soranak 3 gün soňranda men ýylime düşdi, gaýt diýdi. Hazreti Ebu Zer de zat soranak ulamalar näme diýär? فعلى المسلمين الاهتمام بالناحية الأمنية حتى لا تصبح قضايانا وأسرارنا في متناول أيدي أعدائنا. Eger musulman bolup islami yerde, islami yurtda yaşamayan bolsaň, gayri islami yerde, kafir keşwerde yaşayan bolsaň,
musulmanlaryň arasyndaky bernamalary derrüw ýüze çykarmalar diýipdir. Ogryňçaçykdan bernama rizi etmeli. Biz bir neçe ýerde musulman ýurtda däl bolup, başga ýurtlarda, başga keşwerlerde, kafir keşwerlerde bolýan bolsa, derrüw batyrtyrap orta çykmalar. Musulmançylygy, öz imani, bernama rizi şode, ogryňçaçykdan emniyet, öz rahatlygyny gözlemeli. Dinini öpbermeli de, ýöne emniyet tarafından da gözlemeli. Gör ol Hazreti Ebu Zer'in etişini, gör Hazreti Ali Murtada'nın etişini, ay etjegi din ýoluna ölerse ýör diýip onu etmendi. Ýok şaçykdan men ýyzyma düşde çykay, gel men baramda sen ne giýerersiň? Taňa işare etip duran, hiç kimi belletmäýli, muň içinde de olakan dersler bardyr. Indi bir soragly gelýär. Qur'an-ı Kerim'de de jogabyny aýdýar. O da şu kafirler näme diýip peýgamberimize iman getirmeýänmişdik diýip. Bir de bir muhim mesele. Näme zat sebep bolýar peýgamberimize iman getirmeýäle? Näme diýip beýle Ebu Leheb ýanaga adamlar muzahim bolýaly? Kafirler Allah Taala'ny kabul edýänmişdikler. Beyk Subhanahu Kuddus bolan Allah Taala'nın ýöne butla ellen beceren butları da olan Allah Taala'nın kömekçisi diýenmişdikler. Bunu da Hudaý diýenmişdikler. Bir yeni biri kıyamet yok diýenmişdikler. Ahiret yok diýenmişdikler. Kur'an-ı Kerim'de koşga mengeş diýenmişdikler. Ohan Kur'an-ı Kerim näme bir adamın çıkaranydyr da Hudaýyň ibereni däldir, bir şygyrdyr, koşgydyr da diýenlerini Allah Taala kudret kelamını veripdir. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Ve ma allamnahu aş-şi'ra ve ma yenbagî leh. İn huve illa zikrun ve Kur'anun mubin. Men Resulullah'a koşgy şeýer öwredemek diýipdir Hudaý Taala. Peýgamberin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ýagdaýyny koşgyda gelişmeýär diýipdir. Näme üçin? Koşgu boljak bolsa aňyrtyn bärin owadallaýyn nemeli, dogrulayyn nemeli, başga halk aýyp tafamatyn nemeli. Emma bu Kur'an-ı Kerim min Allah Taala ýeberýär. Gelişine göre millete geçirmeli. Ne azaltmaga, ne arttırmaga icazatı var. Yeni bir kafirlan kabul etmeyecek ýagdaýlary kıyametmişdi. Awqulagasyn. Bir kafirin miri gowyrçylygy baryp köne sünkalypdyr. Bir adamyň sünküni. Hafırdap duran, awranyp duran sünkalyp peýgamberimiziň huzuruna gelipdir. O ham aýdypdyr: "Ey Muhammed" diýipdir. "Men şunu gowyrçylykdan alyp gaýtdym şu sünkü" diýipdir. Şeýle peýgamberimiziň sefelek goýberdir. "Indi şide diýrelýär kıyamatda" diýipdir. "Näzire diýrelmezçi" diýipdir. O ham peýgamberimiz aýdypdyr: "Naam. Yumitukallahu Taala, summa yab'asuk, summa yahşuruka ilen-nar." Senni birun ölýän diýipdir. O ham sünküňde şizire bolar. Kıyamatda da seni Hudaý turadar we seni cehenneme de ýiberer diýipdir. Am şey istiqala Allah Taala kudret kelamını vertir. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Wa daraba lana mathalan ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. خود شو وارد يبرد او درتليدين. أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. Ey bir adamı var deyiptir Hudaý Taala. Özünü bir porsu sudan yarattım. Bir qatra sudan. İnni Hudaý bilen dawalaşyp näjire boljak, Hudaýmyň näjire yaratsyn diýip inni dawalaşyp diýipdir. Awalem yaral insanu anna khalaqnahu min nutfa. Bir spermden bir porsu sudan yaradyldy. Inni fa iza huwa khasimun mubin. Inni Hudaý bilen dawalaşyp öýdi. Özüniň ejizligini görsin. Bir zat ejizi zatdan yaradylşyny görsin. İýden gör. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه. Elini sünkalıp
gelip Hudaya misal köküdüweti, Resulullah'a misal köküdüweti. Indi şu sünk direliye da indi dip maskara edüweti dipdir. Gelip Hudaya we Hudaýyň Resulüne misal getirweti. Sünk şeýle awradyp indi şu direliye da dip. Hani özünün yaradılışı, hani ejid insan, hani 50 min oldu ýokdy. Hani ejetiniň gowresinde degi. Hani ondan aňyrdak bu bärdak ýagdaýly, hani gunnukdak ýagdaý, hani 20-30 ýyl gunnukdadyr ki, ejid insan indi bireme jany sag keýfi kök aýagysyna bolan indi Hudaý bilen dawalaşýardy. Alem jahany halkydan yaradan bir we bar bolan beýik Allah Taala beraberini dawalaşýardy. Hudaý şun näziri diýerek çykkan diýip maskara edýärdi. Hulata inhe bir iman getirmeýän zatlary kıyamet bolup Allah Taala da jogabyny beripdir. Üçüncüsü Kur'an-ı Kerim marada imanları bamıştık tayfa barada urgurrunları var. Qawjetten kulağasın. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ulqan mızahim molyanın biri Ebu Leheb, biri de kim? Ebu Cehil. Ebu Cehil. Bir gece Ebu Cehil diyen bir lanetin miri şu ummatın Firavunu diýilýän adam dicara ogryňça bir qavat yerden barıp Peygamberimizin mübarek otagynyň beýlerinde oturup şu Muhammed ajyp zat okuýa kulak ataýyn diýipdir. Muny iman ýetiremek diýweti ha. Şonu eşitimde keyf etýän dip ogryňça barıp eşitjek bolýardy. Bila barıp ogryňça etden bir qavatça yer giýjäň içinde oturup kulak atıptır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de otoğunna özüne inen kelami o da Peygamberimizin mübarek ağzından çıkıp duran ayetleri eşitip keyif edip oturanmıştı. Bir. Ebu Sufyan diyen adam o da hadir sonra Müslüman bolýa, hadir Müslüman da wagty bolansyň. Bir de Ebu Cehil'in oğruyunca bir de bari bir yerde Peygamberimizin öýüniň bir tarafına bir de kulak atıp oturan. Aja okuýa dip. İki boldy. Üçüncüsü Ahnas bir adam mı? O da uruşun Mekke'nin ulaqan adamları. Bir de eş oğruyunca iyiliğin arasında, halkın arasında kulak astığa nämesin iman getirdin mi diyilecek. Oğruyunca yerden şu giyecek okuýaşyn dip, bir de bir yollan gidip, bir de oğruyunca kulak asıp duran. Üçüsü de bir-birinden habarty, keyif edip kulak asıp durarlar. Aham şu taada üçüsü de eşitip keyif edip ahir yatıp kalýarmışdy. Aham dan atanna oğruyunca izine var yakalı, üçüsü de tesadüf bir üçüsü kök düşüpdirler. Hey yerden gelýän, sen yerden gelýän, sen yerden gelýän. Onu eşitdik, inni kirap gelämän, inni kirap gelmäýin dip bir-birini wädeleşýärmişdikler. Bir-birine da dip, ey hamzykla, biziň eşitip duralygymyzy bir adamla görse, özüňiz näme kulak asýaňyz diýer dip bir-birini käýip, söwüşip, sawuşypdyr. Ertaxşamsy şeýle wädeleşerlerine de ýene de Qur'an-ı Kerimden aýrylyşyp bilmeýän ha. Bir betbaxtçylygy özde. Sen girda imanyň içine. Ýok, nädik girmeýärligiň işte gurrungydyr. Ertaxşamsy ýene oğruyunça biri-birinden ay o gelmedi, o da o gelmedi, o da o gelmedi dip üçüsü de gelip ýene öňkerde kulak asypdyrlar. Ýene de çaşyp bar ýakaly ýene köp gelipdirler. Ýene de ay näkdir baňy dip ýene bir-birine söwüşip ýene gaýtdyr. Üçüncü gece yine o da o gelmedi, o da o gelmedi, o da o gelmedi deyip yine kulağına asıptırlar. Üçüncü gece yine görttürler biri. İnni olmadı. İnni Ahnas diyen adam erti olanla tayarcığın esasını alıp Ebu Sufyan'ın üstüne vardır. Ey Ebu Sufyan niptir. Akhbirni an ra'yika fîme semi'te min Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ne diyen şondan eşdiyen adına diptir. Ayet doğurcan diptir. İndi yan 3 tane ulaqan kafirler. Ebu Sufyan aydıptır. Beter aňyrda zat diptir. İnsandan bir güýçli zat diptir. Adamın çıkarıp biljek zat däl, men onu boyun alýan diptir. Şoň üçin men düşünýän adamda var, düşünmeýän adamda var diptir. Ahnas aydyptyr. Ana wallahi kedalik. Men de şeýle diptir. Aňyrda şoň güýçli çoňyrdygyny boyun alýan diptir. Aham gidipdir Ebu Cehle gaşin. Inni bil iman getirmän gurrunda çyk bolýardy. Ebu Cehle bartdyrlar. Ebu Cehle barp aydypdyr,
Näme diýen dipdir? Muhammedden eşden zadyňa dipdir. Ebu Cehil näme dipdir? Wallahi inni la'alamu annama yaqulu haqqun. Allah bilen and içýändir. Ýa aýtdyk, ola Allah Taala imany bar. Ýöne kıyamada imany ýok. Butlu Allah Taala'nın kömekçisi diye Kur'an'a iman getirmänli ola. Men Allah bilen and içýändir. Şoň okuýanlarda hak zat dipdir. Ýöne hayt dipdir. Men taifan o Muhammed'in taifasından fark etdiye gowgulagasyn. Oham, olaň taifasy bilen biziň taifamyz bir-birine redif bolup dursala, bir wagt dawa bolsa, olaň taifasy aýsa biziň taifamyzda pehlewan ma diýse, biz de aýdar biziň taifamyzda da pehlewan ma diýip. Ola aýsa biziň taifamyzda sahy adam ma diýse, biz aýdar biziň de taifamyzda sahy adam ma diýer. Şeýle dawa ahir ola aýtsalar biziň taifamyzda peýgamber bar diýse, ine bir ştada biziň taifamyzda peýgamber ýok bolýar, men bunu kabul etip biljek däldir. Ine hatta iza qalu minna nabiyyun famata nudriku hadihi wallahi la nu'minu bihi wa la nusaddiqu. Olaň taifasy bir wagt dawalaşyp bizden peýgamber bar diýsele, men näme jogap bereýin dipdir. Men ştada utanyp oturaryn dipdir. Wallahi imanyny getirmerin, ýygyny da düşmerin, kabul etmerin, ýa hakdygyny bilýän dipdir. Ine taifany innemegi başlan betbahty Ebu Cehli ahlakçy. Betbaht samsyk betbahtlygyşyndan belli, hi peýgamberlikde taifa gapty barmy? Hi Qur'an-ı Kerim taifa gapty boljakmy? Ebu Leheb hem peýgamberimiziň agasy hem goňşusy betbaht bolup geçdi. 3000 kilometr Resulullah jadan daş adam öýde mahtun bolýşany, o näme diýe? Aklymny aýnatdy ışkyň hewasy, yüz jan bolsa bir görünüşiň fedasy, mahdun ol diýirler şermende asy, atasy şöhretde azad belli. Gapdaly näke öldürjek bolup ketdi Resulullah jany. 3500 kilometr daşdaky bir türkmen peýgamberimde aşyk bolup durşuny öýde. Haýdy bir derejeli bolar. Ebu Leheb sen Resulullah'ın ağası bärik gel diýler mi kıyamatda? Sen ýakyn garynda şahym diýler. Sen türkmen aňyrakda dur diýler mi ham? Betbahtlygynyň peýgamberlik taýfa gapty ýoklar. O peýgamberimizden galan Qur'an-ı Kerim we din neşeýle. Qur'an-ı Kerim de şeýle, ulumy dini de şeýle we ulumy diniň eýesi bolan ulamalar da şeýle. Hiç wagt bir taýfan gurrungy bolmaz. Şi Ebu Cehli ahlakdyr. Musulmançylykda ýoklar. Hudy Qur'an-ı Kerimde aýdýa, men taýfany daýy ýegen agy ini tanymadan çürim goýdum. Ýoksa inna akramakum indallahi atqakum. Hudaýyň diýeni kim edegerrek bolsa men şonu gowurýanlaryny diýipdir Hudaý Taala. Hiç bir mewritde taýfan gurrun gelmelilerdir. Haçan gelmeli? Falan taýfydan sen daýym bolýan. Sen garry ejemiň taýfasyndan bolýan. Sen babamyňdan bolýan. Sen ýegellerden bolýan. Sen çykallardan bolýan. Fakat şondan çyryň goýdum diýipdir Allah Taala. Olar mehabbetleşmeden çyryň. Ondan çyryň bir taýfan gurrungy bolupdy. Bir ulamaň, bir alymyň bernamasyndan, wagdynyň, nasihatynyň galmak aynı şeytanın vesvesesi ve Ebu Cehli ahlakdır. Müslümançılık ahlak değildir. Bunu yaxşıca bellap koyayım. Men mektepten kan çıkmayın. Qawqulagasın. Şeytan aydıptır. Bir adam sağlık olsa, namazlı olsa, edepli olsa, yönü bahil olsa, men şondan korkamak, şonun umidim bar dipdir. O namazından da korkamak, ibadetinden de korkamak dipdir. Näme dip? Şu taýfasy başga, nämeti başga dip, yüreğinde bahilçılığı var olsa, men şonu bir gün yıkarım dipdir. Näme? Bahilçılığa gıybet ettirerin, şoňa içgaralyk edip töhmet ettirerin, iýdinden keplederin, hi bolmasa şoňa içgaralyk edip ibadetlerini bozduraryn dipdir. Hi bolmasa şeytan näme etýär? Sen namazyňa okuýan, mescide baryp otyň. Ahunyň wagty bilen näme? Aýtjagy bir namaz zekat şaratly diými? Ola özüň de bilip otyň. Ondan çyrim ahunyň wagtyny da baryp berme, klasyny da baryp berme. Bir zatlara özüň bilýän diýip, ene şeytan da dereglik bilen ibadatdan, näzir Hudaý tanylajak ýerden bernamalardan alyp galypdy da. Ene maňa diýeli Ebu Cehli ahlak. Fakat taýfan gurrungy bilen bol bereketden galmak musulmançylyk ahlakdan däldir. Musulmançylyk ahlakdan däldir. Musulmançylyk ahlakdan däldir.
Yaxşı eşitdik galelim. İnhe Ebu Cehil aydıptır. Vallahi men kabul ediyen haqqıgın diptir. Tayfamız başka kabul edecek değil diptir. İdine düşecek değil diptir. Huday haqlar. Ahirki urunlarını aydıp oham inşallah eslemetle begeleylim. Yine bir kafirlan Mekke-i Mükerremen adamlarının kabul etmedik gadi bize iman getirecek diptir bir toparları. Yöne Müslüman moltak başka Arapla bizi yokuş verir, biz bilen muamele etmer, biz acılırız da diptirler. İnhe yöne bir çörüğün üstüne, suğun üstüne, portu dünyanın üstüne haberleri yok, ırskal veriyen Allah Teala her yerden ihlas et gözdeten Huday Teala'nın bol vereceğinden ay biz Müslüman moltak Arapla bizi yokuş verir, biz bilen muamele etmer, biz acılırız da acılmeli mi näme? Meger özün saklamalı dünya gerekkämi? Bir toval ağın doldur kepleyendirler. Şoň yolundan geçtirler. Dünya gerekkämi? Ne acılamalı mı, näme damalı dip imana girmendirler. İnhe bir de bir puç hiyal bilen nesip etmeyeni bedbahtide galallar. Emme geleylim Resulullah canın gurrununun iyidine. Peygamberimize Allah Teala buyruk etti, inni aşkar etti. Safa dağının üstüne kıyırandan sonra inni bağdarlarda, hiyaballarda ey insanlar la ilahe illallah deyin. Bir Allah Teala imanınız olsun. Kur'an-ı Kerim kıyamada imanınız olsun gönünürsünüz deyip kıyıgırı verdir. Ama sahabalan miray diye şoň iyidinde de saç örüglü bir adam madi zol iyidine düşüp inanmaň yalan aydiyanlar täze din döretdi deyip aydardy. Şib Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yirekse kulak asın. Şol adam saç örüglü adam hemişe iyidinde bady diye. Oha men soradım diye şu iyidindeki kim deyip aytdylar. Hada Ebu Leheb am Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Şu Ebu Leheb peygamber direkse iyidine düşüp şunun kefine ananmaň. Yalancıdır şey. Ağlayanlar täze gurrun tafip başı deyip direkse mızahim olup iyidine düşýänmişdik de. Bula bir. Ama Ebu Cehil novalaşyanmıştık Ebu Leheb bilen. Yine bir sahabayı diye. Zilmecaz diyen bağlarda gördüm Peygamberimiz kıyıgırıp diyordu. La ilahe illallah diyeyim, gönünürsünüz deyip. Huday Teala emretti, ayt deyip de aydı vati Resulullah canına. İyidinden de bir adam, iyidine düşüp iyidinden kum tepyemiştik Peygamberin üstüne. Ananmaň şuň üstüne, ananmaň şuňa aytýan kefine deyip yol boyun üstünden mübarek Peygamberin üstünden kum tepyemiştik. Aha men soradım diye başka sahabe kimşi deyip onu bir Ebu Cehil rivayet diye. O yadanna Ebu Cehil iyidine düşýärmiş. Ebu Cehil yadanna Ebu Leheb şeydir Peygamberin iyidine düşüp Peygamberimize kulak asmany beýik Allah Taalaň buyrugyn insanlara yetirip bermişdik de. Ey jawan dostlar, ey imanly ayallar, bize din gelsinip, bize Allah Taalaň razy bolmak ýoly gelsinip, Allah Taalaň nuru bizim üstümize gelsinip Resulullah can kıyınçılık çekip tuha. Ömrünü bir gedek Allah Taalaň buyruğundan çıkmadık Resulullah canın etip duran rahmetleri ha. Sallallahu aleyhi ve baraka ve sellem. Bir kıyınçılıklar tahammül etmek näme? Bir ulukon qaharın yudup içinde saklamak näme? Resulullah canını bir ýaly beşermişdik, insanmışdyk, qahar elýänmişdik. Imme qaharın gelmeýän ýancak yudun ýanmışdyk. Bir qahar yutmak näme? لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Allah Teala diye men şu Resulullah'ın size ulgu etbi verdim diye. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne diye görüm? Qahar yutyanmıştık. Biz de qaharımızı yutmalı. Huday Teala'ga ve kıyamada imanı ba adam ve beyik Allah Teala'nı zikrediyen adama Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme men ulgu etip koydum deyiptir Huday Teala. Bir bedbahtlardan çüreyim Resulullah canın qahar yutup öz iş bilen bolşunu gördü. Aya biz öz içeriğimizden çüreyim qaharını yutup bilýäsmi? Bir denana mümin musulman öz adamsından çüreyim qaharını yutup bilýärmi? Ya bir erkadım öz denanasından çüreyim ya enata oğluğuydan çüreyim.
Emma Rasulullah canı verdi. Hudaym hoş bolsa waliya dip edip qaharını yutip durşun. Edip beyk Allah Taala'nın buyruğunu millete yetirip durşun. Ey arkasından kumuyup oturmalı ha. Mübarek kellesinden kum sefelap durmalı. Ebu Cehil'in diyani işi. Peygamberimiz qaharını yutip ey insanlar Allah Taala iman getirin gönül örtüne deyip durmalı. Olaqan birilerden çürüyüm derttir. Yine bir birileri dert bolyanlar. Ey cavan dostlar. Ey mümin musulmanlar. Şehittirip Peygamberimizin qiyinçılığı bilen bizim üstümüze gelipdir. Sonra sahabalar, sonra ulema ve musulmanların üstü bilen inni biz öz ýagdaýymyzda bir azajyk bir haram şehwetin öwüne geçmejek bolsak, beýik Allah Taala'nın ryzaýatyny tapmadan çürüyüm biýabaýlyk bolmazmy? Fakat bir elimizdeki mobil guşilimiz arasalap bilmeyecek bolsak gelişermi? Öyle bir utançlık bir yavraylık değilmiş. Bir kompüterimizi arasalap koyup bilmeyecek bolsak gelişiksiz zat değilmiş. Fakat bir film, bir tofar, bir hiç zattan haberi yok. Belki Allah Teala ve Resulullah'ın düşmanı olan adamın adalarını gözleyip, oğlum uşak bulup soňsunu gözleyip vakti geçirmek bir yavrayçılık değil. Yani şicav nefsimizin önüne geçip bilmeliler mi? Şicav yerde cihad etip bilmeliler mi? Yok, Müslüman cavan dostlar. İmanlı mümin Müslüman cavan ayarlı ollar. Resulullah canın qiyinçılıklarını görün. Allah Taala'nın rızayetini tapacak olup qiyinçılıkları çekişini. Biz näme qiyinçılıklar görýär? Yani fakat nefsimizde azajyk hay diýsek oturuvermeli. Hulasa Peygamberimiz insanlar dine çağırıp vertir. O hem adamla üýüşüp Ebu Talib'in ýanyna gelipdirler. Kim? Peygamberimizin dehadeti ýanyk bolup saklanan ýaşulyň ýanyna. Ey Ebu Talib, ballyňyz bize öldüreyli, muň ýerine sen awadan oglan bereyli diýmişdir. Ebu Talib dol bolmaz. Ballyma degmen, zat diýmen, azat ballym diýip dol zat diýdirmeýärmişdir. Kafirler Peygamberimiz meselen tutup öldüräjekler. Emma Ebu Talib'den çekinýärmişdir. Ulaqan bir Qurayş'in Mekke'n ulaqan adamsy, ulur silan ýan adamsy. Oda Ebu Talib'de zor Peygamberimiz arqawap ýok degmen. Ballyma degmen, azat ballym diýärmişdir. On Peygamberimiz de aýdanda men bir bernamamy, bir diniň qalmarmyn. Men milleti çağırıp gederni Resulullah jan aýdanda bolýa ballym işiň bilen bolup diýärmişdir. Ebu Talib saklaýarmışdyr. Öýüne de baranna Hazreti Hadice ýa-da onu çykarýarmışdyr. 3 ýyl 4 ýyl bäri Peygamberlik berileni bäri yol arka bolup durşy. Hudaý kuwat bersin. Barakallah. Hudaý sen arkaňdyr. Berekel her öýe baranda ýa-da onu çykaryp, gaharyny çykaryp Hazreti Hadice radıyallahu anh Peygamberimiň gaharyny wujudundan çykaryp, narahatyny çykaryp sekinet bolup yol arka bolýarmışdyr. Hulasa şol garaňkylygyň içinde, şol göhür şakyryň içinde, şol muzahamatçylygyň içinde ahir bir ýalfyllap bir bark ýanýar. O da näme? Seyyidü şuhada bolan, Allah Taala ve Resulullah'ın esedi olan Hazreti Hamza radıyallahu anh Müslüman bolýar. Bütün şehitlerin serveri olan Hazreti Hamza radıyallahu anh. Bir insani ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ağası, bir insani ki sonra şehit bolup, qarny ýarlyp, jigeri çıkarılıp, bagry çıkarılıp, kulağı kesilip, burnu kesilip, dodoğu kesilip, din yolunu ödünü vakf edip ödünü ahirde Allah Taala'nın rızayetini canını feda eden adam. Bir insan iki sonra kefenleneni dağda kefen yetmeyeni mübarek kellesinin üstüne parça oklap ayağının üstüne otoklanıp kabirde caylanan insan. Seyyid-i şuhada Resulullah canın mehbub ağası Hazreti Hamza radıyallahu anh Müslüman olup bir Müslümanla bir beğenmeli vaktine geliyor. Hazreti Hamza radıyallahu anh Peygamberimiz kulli ömrünü bir adam ayrılanına kän ağlamadı. Birce adam ayrılanına inkân ağladı. O da kim? Hazreti Hamza radıyallahu anh. Şehit bolup Peygamberimiz soňram Hazreti Hamza'nın agdywyny kesip ýatanyny görünip bu kadar kän ağlaýar. Bu kadar kän ağlaýar öz elinde bolmany sahabalar aýdýar Peygamberimiz ömrünü oğulgyda ayrılanına bizre ağlamapdy. Başga sahabalar ayrılanına ağlamapdy, emma Hazreti Hamza ayrılanına şikefa aýtdy diýär. Ya Hamza Am Rasulillah, ya Asadallah ve Asada Rasulih. Hazreti Hamza al ayrılanna Peygamberimiň aýdan kefi. Ya Hamza, ya fa'ilal hayrat, ya Hamza, ya kashifal kurubat, ya Hamza, ya zafu an wajhi Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Kaza fi meşahir as-sahaba li Husayn bur.
Hazreti Hamza'nın hadir musulman bolşuna aytmaqa. Hazreti Hamza şehit bolanna Peygamberimiz ağlap aytıptır. Ey Hamza, ey Resulullah'ın şiiri, ey Huday Taala'nın arslanı, ey Huday'ın şiiri, ey Hamza, ey qowu işleri etýän Hamza, ey Hamza Resulullah'dan gaýgylar atýan Hamza, ey Hamza Resulullah'ın öwünü durip kafirler bilen çalyşýan Hamza, ey Hamza Resulullah'ın üstünden muzahamatçılıklar aýyrýan Hamza. Hulasa şu Hamza musulman bolmaly bolýar. O da näme öýlen? Peygamberimiz Ka'baň ýanyna duqa, Ebu Cehil ağasy, Ebu Cehil diýen kafir Peygamberimize höwýe, kan höwýe. On bir rivayetde de bir daş bilen urýa diýipdi ba. Ohammany Hazreti Hamza habar berýär. Sen ballygyny Hazreti Hamza Abdullah'ın doğanna Peygamberimizin ağasy radiyallahu anh Hazreti Hamza. Çölle avatmadan gelýänmiş. Elini ok ýaýmış. Türkmen ýaý kamana diýen ok diýip tire diýe. Tir kaman mamışdyk elini. Om aýdypdyrly ballygyny Ebu Cehil vurdu diýip. Oham hemme işlerini ep berip ýort hawk gaýdypdyr Hazreti Hamza radiyallahu anh. On Ka'baň ýanyna gelip görse Ebu Cehil oturan. Sen men ballyma degen diýipdir. Oham aýdypdyr. فلما دخل المسجد قام على رأسه وقال له أتشتم ابن أخي وأنا على دينه فضربه فشجه. Eline yağ alıp, keman alıp, sen min ballymy taat degen, o da hawayt. Bilebilim, bula Ebu Cehil'in yüzüne yara düşürüpdir. Femnauni in kuntum sadiqin. Menne musulman diýipdir, halanjaň et göreýin diýipdir. Menne şoň dinine girdim diýipdir. Şo wagt Hazreti Hamza da musulman boldy. Henne elinden elin et göreýin diýipdir. İnni vururun ma hemmemde ders vururun. Şuna ayda kana öýüne gidipdir Hazreti Hamza. İnni bir guradan musulman boldy, o da ýadynda ýokdy. Elinden elin et göreýin, menne musulman diýipdir. Om öýüne baranna inne şeytan waswas etdir. Ey Hamza, sen bir ulukhan adam, birdenne täze diniň içine giradın. Araplara näme diýjek? Dostlara näme diýjek? Inni ne ýüzünden daşerik çykjak? Ne bilýänmiň hakdygyny? Şaýat ne haklat bolsun? Şaýat ertikun garsyn diýin. Şaýat bir yalan görüňle bolsun. Şo ýeje ýatyp bilmendir Hazreti Hamza. Akşam dua edipdir, ýa-da aýtdyk. Kafir ýagdaýlarynda da Allah Taala'ny kabul edýänmişdik. Ýani kıyamet ýok, butlu da Hudaýyň kömekçisi diýip müşrik bolýanmışdyklar. Dua edipdir. Allahumme in kana rushdan faj'al tasdiqahu fi qalbi. Ey beýik Allah, eger şu Muhammedin ki hak bolsa men galbyma goýawer diýip zol akşam dua etdir sallallahu aleyhi ve sellem. Gece yatıp bilmeni daňyna tarıp Peygamberimizin ýanyna giripdir. Ey Muhammed diýipdir, ey banlym diýipdir sallallahu aleyhi ve sellem. Mene akşamdan beri yatıp bilmedim diýipdir. Maňa düşündirsene näme görürüm diýipdir. Fa aqbala aleyhi Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ey hoş bol Peygamberimiz ýanyna büküp bardyr. Ey Hamza diýipdir. Beýik Allah Taala'ny gudratyna aýdypdyr, kelamyny okypdyr, kıyamaty düşündiripdir, dünýäni düşündiripdir. Hemme de açyk aýdypdyr, o Hazreti Hamza aýdypdyr. Eşhedü enneke lesadiqun şehadetel musaddiq vel arif. Ey Resulullah diýipdir. Men sana ananýan diýipdir. Ýöne çalaçyla midenne bilen ananama diýipdir. Aňyrda sen hakdygyny, Resulullahy ananyp, şundan düşünüp bilip ananýan sen hak peýgamber oğrunça vururun bolmasın açık elam edeylin demeylik. Dine açık davet edeyliktir. Müslümanlar hoş bolup, aňyrda bir hoşluk bolup, Müslümanlara bir hoşluk düşüpdir. O hem Hazreti Hamza goşu goşmadydyr. Hamidullah hina hada fuadi ila al-islam wad-din al-hanif wa Ahmad Mustafa fina muta'un fala taghshawhu bil qawl al-anif fala wallahi nusallimuhu liqawmin wa lamma naqdi fihim bis-suyuf. Hudaýa şükür meni dine getirdi. Ak dine getirdi. Ey Ahmed Mustafa sen dinin edik geder. Sana hiç kim hakkı yoktur bir edafa kefaysın. Sana hiç kim hakkı yoktur sana bir çert kefaysın. Hiç vaqtda bir kavma kafirlere sen tafşırmaz. Tafşıracak bolsalar önçek men kılıcımın önünden geçmeli olarlar diýipdir. Hulasa gaty bir İslamyň izzeti bir artdy. Ohum soňralarda basym Hazreti Umar Faruk radiyallahu anh inniki heftelerde oňda gurrunlar musulmany girjek we musulmançylygyň İslamyň günmegin izzeti artjak inşallah. Emma Hazreti Hamza'dan ders almaly zatymy. Hazreti Hamza radiyallahu anh musulman boljak bolanda şeytan waswas etdi. Ýene 5 daqiqa wagtymyz bar. Şeytan waswas edipdir.
Müslümançılığın içinde de şeytanın vasvasası var. Şuurluğuna qow düşüneylin. Kafir adam hiç vasvas bolýan nädir? Bir öýde altın, kümüş, gyzyl bolmasa ogry giyirmez. Bir öýde mal bolsa ogry giyirjek bolýandyr. Bir kalpda da iman bolmasa şeytan giyirjek bolup vasvas etýän nädir? Biz imanynda vasvasa bolýan aýal logolla we imanynda vasvasa bolýan imanly mümin musulman dogolla vasvasadan gorkmaňdan narahat da bolmaň. Ol hakykat imanyň alamaty. Hudaýyň marada, Peygamberin marada, Qur'an-ı Kerim marada, kıyamet barada bir fikrin harap bolup şeytan bir vasvasalar oklasa, bilgin sen imanyň kämildir şeytan vasvasa oklayandyr. İmany ýok adama şeytan näme vasvas etsin? Näme diýip hemze musulman bolmaka şeytan vasvasa etmeýe. Emma musulman bolandan soňra vasvasa etjek bolýar. Musulman vasvasa o özü bir musulmançylygyň alamaty. Mundan gorkup bermeli däl. Ýene de bir wagt ýene şeytan vasvasa etip duran bolsa, şoň öwünni durmaň özü bir sogap, özü bir mübariz etmek. Qur'an-ı Kerim okuysa, salavat kanaysa şeytanyň elinden zat gelmer ýydyna gider. Bir. İkinci Hazreti Hamza'dan ders almalydymy? Gör onu. Indi men dostlama näme diýeň? Adamlara näme diýeň? Öz aramyzdaky bir kıyınçılık da. Kellemizde böğür koyacak bolýar. Dogry bir mahal döwrümizde musulman. Emma dinin bernamasına mızahım boljak da. Hey sen de sofu bolýarmy? Molla bolýarmy? Sen näme? Ahuna gatnaýarmy diýiljek da. Şeýle Hazreti Hamza näme etipdir? Tawba edipdir. Kafirligyny epberipdir. Musulmançylyga giripdir. Tawbasy dewam tafaryanyk Rasulullah jandan aýrylşmandyr. Tawbasy dewam tafaryanyk dinine gaýym ýapyşypdyr. Tawbasy dewam tapmagyna telep boljak zatdan aýrylşmandyr. Biz ol şeytanyň waswasasy olan adamsyna näme diýjek, dostuňa näme diýjek? Ýok. Hudaýyň, Rasulullah'ın hoşluğu, dinin izzeti bar bolandan soňra öz izzetini dünýä ahir gününjüň gözläp mert bolly gir we tawbaň dewmäni saklajak zadyna gaýym bol. Indi bir de Hazreti Hamza'dan ders almaly zat. Oha menni hac wagty goleýlak gelýär. Mekkeň adamlarda gaty gorkýar, hac wagty bolsa kafirliň da hacysy barmyşdyk. Bir bolar bolmaz bir zatlarda etýänmişdikle, İbrahim Halilullah'dan galan ibadetleri de etýänmişdikle. Kafirlik bir topar zatlar, hurafatlarda koşup öldürüne ora hacylary barmyşdyk. Bitin Araplar gelýänmişdi. Mekkeň adamlar oturşypdyr. Ay ho, bitin Araplar geler. Bir Muhammed bilen oturşsa, bulada musulman bolar. Munna bilen günümüz näme bolar? Gelip oturşaýlyň, maksatlaşaýlyň, muň öwne geçeýlyň diýipdirler. Owan adamlar aýdypdyr muňa Porhan diýeli, aňyrdan gelirler. Doğa nebis diýeli. Velid diýip bir zaňlar maýyşdy Ebu Cehil ýany. Ay Porhan diýsek muňa hiç kim inanmaz diýipdir. Porhanyň Doğa nebisiň etýäni işin eden akibi diýipdir. Onda näme diýeli? Muňa şahir diýeli, goşgoşýan diýeli. Ay hoý diýipdir, goşgoşýan ede hiç kim inanjak ýa muňa okuyany goşgu diýipdir. Onda muňa däli diýeli. Ay hoy diýipdir, dälilik muny wörteli bilen mundan tagy ýok. Näzir dälilik diýipdir, mundan diýmäýdi diýipdir. Hay näme diýip, muňa jaduger diýýär diýipdir. Ay muň gelip wörteli bir jadugerlik diýip, muňa näme diýýär diýipdir. Onda ey Velid, sen bir zat aýt biz şonu diýeýli diýipdir. Velid aýdypdyr, her zat aýtsaga gelşenak diýipdir. Şadygyny aýdyn, gyssaň ýedin inni kefte aýdydy. Wallahi inna liqawlihi la halawatan ve inne aslahu la'ilqun ve inne far'ahu lajanat. Ey cemaat diýipdir, şu Velid kafir hawada. Soňra da kafirlik bilen geçýär. Ey cemaat diýipdir. Hudaý bilen ant bolsun, şuň okuýany ne kadar tüýji diýipdir. Şuň okuýanlardan ne kadar gowdat diýipdir. Şuň okuýanyň aňyrty ne kadar kökü gaýym diýipdir. Şuň okuýanlardan ne kadar şakasy gowdak diýipdir. Şuň okuýanlardan şakasynyň ne kadar miwesi kän diýipdir. Şuň okuýanlardan ne kadar miwesi tüýji diýipdir. Muňa golynyň aýtjak boljak diýipdir. Ýöne bir zat diýýärli diýip bir zat aýtýar, Allah Taala da aýat indirýär inşallah. Beýik pak Allah köpete inni kefte hyzmatyňda ýetirer inşallah. Hudaý Taala iman abyrydan aýyrmasyn. Hudaý Taala nuri imandan aýyrmasyn. Ýurdumyz parahat, watanymyz emniyet, agdy birlikde saklasyn inşallah. Allah Taala merizlerimize şefa bersin. Göz diýerlere kuwat bersin.